Salamatlygyny adamlar gowy ýagdaýlaryňyz otursun sagaman. Häzir men size şu arkada şäherinde bolýan dapdyr. Gurrun berjekdi daldan kız sokulduk emma adamlar siz aldanmaňam, sokulmaňam gaýrat edin. Garaz biz şu jaýanmak maksady bilen şu arkadagda täze açylan Bagyt köşküne maý aýynda kabul edildik. Kim tarapyndan öwlýagly ogulmaral hem-de Amanguly Kakajan tarapyndan jaý bilen üçin etjek diýen sözüne inanyp kabul edildik. Emma 100-150 adam biz o taýda işledik hem-de wara 5 ay zähmet hakkymyzy alman işledik. Ondan soň üstüne ýygnaklar etdiler, bizi oýnadylar, ene diýdiler, topar tarapyndan siziň diýdi, jaýyňyzyň dokumentlerini seredilýär diýdi, bolýar diýdi, ýöne hiç ýygnak ýyzyndan bize bir netije çykaryp bermediler-de. Ahir soň bir gün ýene täzelenen okçawrda ýygnak etdi däninim Amanguly Kakajan şey diýdi, jaý berilýär diýdi, ýöne diýdi, sagat 6-a çenli diýdi. Jaýyň 10% tölegin maňa töleg etýäňiz diýdi, töleg edip bilmedikler fevral aýynyň 6-syna çenli garaşýar diýdi. Her görülem ondan öň jaýly boljak bolubam oňa pul berdiler. 60 000 1 milliard aralygynda adamlar pul berdi. Bizem ma berenlerin içinde mali alak bolup. Ondan soň näme şu saňa töleg etýäs diýip başlygymyzdan soranmydy. Men telekeçi diýdi, jaýa diýip tölegi özüm ýatyrýan, töleg kagyd menne durýar diýip bizden şey Allah pulallar biz Allah'a düştük adamlar. Ondan sonra bolýar diýdik, jaý bolar diýip aýlyk ýene soramadyk 5 aýymyzy buğdy işletdiler. Anandyk jaý bolar diýip begendik. Emma täze-de ýene bize netije bolmady bilen fevral aýynyň 6-syna garaşdyk. Fevral aýynyň başyna baramyzda bolsa Amanguly Kakajan we Öwliýaguly we Ogulmaral bizi ýanyna çağırdylar. Däninim bize näme diýdiler? Bir aýlyk bese derjanya gidin diýdiler. Bir aýlyk töleg, siz rahmet ruhsadyna gidin gaýrat edin diýdiler. Sebäbini soranmyzda, şol diýdi töleg etdiňiz 10% jaýa diýdiler. Ene nesip bu häkimlikden adam gelip rewid edip başlaýar. Bizem oňa çelini arendan töledik. Gaýrat edin diýdiler. Biz bolýar diýip bir aýlyk rahmet ruhsadyna çykdyk. Ondan sonra fevralyň başynda çykdyk, bunu ortalaryna aýyň 18 bolup şertnama ýatyrylypdyr, siziň edara ýapylypdyr diýdiler. Biz işgärler bolup 60 ogulay adam edara bardyk bolan hakykatdan hem edara ýapylypdyr. Edaranyň ýapylanan bolýar diýse Öwliýaguly we Ogulmaral bizi näme etdi? Güjükler gümüdi çekin diýip gatyny açman howp goýberdi. Ondan soň biz arkadaş şäher prokuraturasyna bardyk, arzymyzy aýtdyk. Olar üstümizden uldular, netije çıkarmadılar. Oy bolýar diýip gaýtdyk, häkimlige bardyk, häkimlige Gulşat Sahyewna, sen bizi gowy goýberdiň bilýärmi? Sen biziň arzymyzdan diňlemediň. Ondan soňra biz näme etdik? Arkadaş şäher polisiýasyna bardyk. Arkadaş şäher polisiýasy bizi deňläp jenaýat aktar şölüm bize arza ýazdyrdy. Görüp oturduk, o da arzada däl eken, maglumat eken. Biziň sürü bolup aýlanp dörenmizi görüp, Gulşat Sahyewna polisiýa jaňaýtdy, ýygnak şu garamlar ortadan diýip. Ýygnak men götüm açylman, diýär şul adamlar diýär. Basınjak aýrym ýok ediň arkadan içinden niýe? Bizi bar arkada polisiýasy ýygnada, ýygnap ardalamady. Ally bir günüň içinde däninim Gökdepe etrawyna geçirdiler biziň işimiz. Näme üçin Gökdepe etrawyna geçirýäňiz? Näme hakyňyz bar arkadaky bolanda atlary? Bizi näme diýip şantaj etdiler bilýäňizmi adamlar? Bizi arzamyzy ütgötmesek Gökdepe etrawynyň çägine bollu diýip ýazmasak pulumuzy alyp berjek däl diýip şantaj etdiler, gorkutdylar, arzamyzy ütgötdirip gol çekdirdiler. En arkadan içinde bolýan zatlar Gulşat Sahyewna bize giden arzany sen adyňa ýazdyk, arkadaş şäher häkimliginiň diýip sen adyň bilen, sen familiýaň bilen biz arza ýazdyk. Näme üçin Öwliýaguly we Ogulmaraly goýberýär polisiýa? Çäre görenok. Amanguly Kakajan bilen Amanguly Selim atgalyada Öwliýaguly we Ogulmaraly goýberýäňiz. Näme üçin bize jaý berjek diýip söz beren Öwliýaguly we Ogulmaraly bilen Amanguly Kakajan näme üçin bizi beýtýäňiz? Biz näme size itmi, biz adam çağaty, bizi itjalaga edip Gökdepe geçirdiňiz işimizi. Biz garşy şu zatlara, innem hiç netije ýok, prokuratura diýär, tawşyrdyk işiňizi diýär, prokuratura iş açanok diýär. Näme üçin iş açanok prokuratura? Näme üçin seredilenok? Biz hana köçen gyrasynda peşahotdan ýarymdan geçmedek alyp 40 man taraf töletýäňiz da utanman. Hana adalet, hana kanun, hana adalet ministrligi. Oğun bir işgär hele imzaglaýa. Prezident görenok kaşu zatlar diýär, görenok. Berdi Muhammedowlaryň bu zatlardan habaram ýok. Şolaň wezipesini
yerine getirdi. Gözekçilikde goýan guşak tahyýyna arkada polisiýasy var, arkada hakim var, arkada prokuraturasının etip beren oýunlary, her kim öz götünden gorka. Her kim öz götün yapmak üçin şu zatlar Berdi Muhammedowlary getiren oklar bak bir şey edem. Şolan günah hem ýok şu taýda. Olara ýetse özleriniň näme boljagyny gowul ýalar. Arkada şäheriň içinde düzgün bolmak bolanok diýip biziň işimiz näme üçin gök diýip etrawyna geçirýäňiz. Biz aldanan biz jaýyma, täs biziň giden pulumyzy aldylar. Biziň giden zadymyzy aldylar. Şu pulu tapjak bolup tagat 6 çenli bardyr, malyn, toguny, hatda gyzylyny giden adam gyzylyny satdy. Hani adalet, hani biz niýede ýaşaýas? Biz Türkmenistanda ýaşaýas. Gaýrat edin, Berdi Muhammedowlar goýan adamlaryňa da iýdap duruň arasynda çäre görüň. Beýdip halky çürkap ýörmesinler. Biz itdäl, biz adam. Şul arkada çägerinde bolan ýagdaý näme hiç şer gören okmy, bilen okmy, näme üçin çäre gören ýok. Bir toparadan işeme täçölüp bardylar, şataýy. Şu berilen pullaryň üstünde, şu bolan dagtlaryň üstünde näçe tan maşgala bolyp otyr. Näçe ça ýetim galyp otyr. Näçe adamyň zady gidip otyr. Käbirleriň ýyllap gazanan pulu bar taýda. Näme üçin seredilen şu zatlara? Näme üçin iş we jaý berilýär diýip aman ulyp kakajan öwlä ulyp oğulmaral bilen tanıştıran adamlaryň ýerde araçylary. Hani araçylar? Näme üçin çare gören ýok şu bolýan zatlara? Arkadagy şähermişin, arkadagy düzgün bolmak bolanokmuşyn. Bu düzgün bulana o taýda jenaýatlar gidipdi. Hiç kim habary ýok. Baram bolsa göçün ýapjak bolup ýok ýalak etýärler.